Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiyai vel mursalin. Muhammed ve alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'du fe a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kem min fi'atin qaliletin galebet fi'aten kesireten biiznillah. Wallahu ma'as sabirin. Sadakallahu mawlanal azim. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Hazreti Omar Faruk radıyallahu taala anhunyň törtlenji dersi, törtlenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazwaýy Abul Kudus barasynda. Şamyň Tarablus diýen şäheriniň gapdalynda Abul Kudus diýen bir ketdeken gala bardy. Şol galada nasaralaryň, mesihileriň bir ketdeken rahibi bardy. Ol şol rahybyň ýanynda ýylda bir wagt merdimler jeşn alýardy we mile etýärdiler. Şol wagt garyp gelip, leşgeri islamyky Dymyşkda karar alypdy. Şonuň bir tedady şol Kalaýy Abul Kudusdaky merdimler bilen mukabyla we jihad etmekligi barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abdullah ibn Jafar radıyallahu taala anhu Hazreti Abdullah ibn Jafar radıyallahu taala anhu 500 nefer leşgeri İslama emir mukarrar bolup, Dymaşkdan Hazreti Abu Ubayda bin Jarrah radıyallahu taala anhunyň fermany bilen We bir muahidi mesihi, häli musulman bolan ýokdy, amma Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu anhu bilen ahdu peýman edişipdi. Şol rehberlik edip, ýolbelet bolup, bulary Kalaýy Abul Kudsa tarap alyp gaýtdy. Bir azrak ýoldaky wakyýalar huzurlaryňyzda öňki mejlisde beýan boldy. Ýolda bir rahiba, Haýsy bir dagyň köweginde ybadat edip ýatan bir mesihi abyda duşup we onuň bilen eden mukalimalary huzurlaryňyzda beýan boldy. Soň bul rahibiň duşundan ötüp, Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu taala anhu öz hemdiwallary bilen Kalaýy Abul Kudus, Tarablis tarapa hereket etdiler. Bilahyra hyla-ha ýol ýörinden soň, Haýsy bir mantyka bardylar, köp bir jeňňelzarlykdy. Gaty bir howfnak jeňňel, ki onuň o tarap bu tarap malum däl. Hyla-ha bir wahşetnak jaý. Şo ýerge baran pillasynda Hezreti Abdullah bin Jafar razyýallahu tanuga onuň hemdiwanlaryna şol rabelediň özi Mesihi muahidiň özi aýtdy ki, indi bizler hedef jaýymyza karyp geldik, Kalaý Abul Kudusa. Şul jeňňelde sizler gizlenip, amadalyk alyp oturyň. Men bir baryp galanyň daş-töwereklerinden we bu ýerde bolýan jeşiniň wezýetlerinden bir habar alaýyn, kança mukdar merdim gelipdir we kança mukdar bu ýerde kafirleriň, rumileriň esgerleri bar, wezýetler närakam, kaýsy tarapdan hüjüm etsek ýagşy boljak, men hemme wezýetleri kentrol edip, ondan soň sizlere gelip habar bererin diýdi. Bilahyra Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu taala anhu 500 nefer sahabai kiram we jannisarany islam bilen bul jeňňelde düşdüler we şo ýerde haýmalaryny gurap şo ýerde galmaly boldular. Bilahyra gije tebir gije şo ýerde galdylar. Ertir muntazir bolup durdy ki bul bizleriň rabeledimiz haçan gelerkä diýip, amma gün çykyp gitdi, garap durlar bul geleni ýok. Günortan boldy bul geleni ýok. Hyla-ha wagtyň özi giç bolup gitdi, amma bul rabelediň özi gelmedi. Soň musulmanlar leşgeri islamyň özi öz işlerinde aýdyşdylar ki, şaýat ki şul Bizleriň rabeledimiz häli musulmanam däl, bul özi masihi, isaýy, kafir, bizleri aldap şire alyp gelip, bizleriň üstümize kaýsy bir çan surmasa, bizlere bir mekr u hile u firip bilen bizleri kafirleriň girine bermese, her rakam fikr u endişeler mujahitleriň ýüreklerinde peýda boldy. Şeýtan her rakam waswasalar bularyň ýüreklerine taşlyýardy. Hezreti Abu Zeri Gaffary razyýallahu taala anhu moýsefit, tejribekar, danyşmend, hyla kellesi açyk buzrugwarlardandy. Bular jaýlaryndan turup, leşgeri islamy ki 500 neperdi hemmesini jemläp aýtdy ki, Sizler Allah Taaladan ýagşy umyt ediň we hamçynan bol rabeledimizden hem ýagşy umyt ediň. Ki, mundan sizler betgümanlyk etmäň, şaýat ki, ýol uzak bolsa, ýa başga bir muşkulat tapylyp galan bolsa, mutmaýyn boluň, Allahtalaga tekýe we etimat ediň, Allahtala sizleri ki, Allahtalanyň ýoluna çykdyňyz, har goýmaz, nakam etmez inşallah, kamylan mutmaýyn boluň we tiz pursatda Bul Rabelediň özi gelip galar, weziýetlerden bizlere habar berer diýip, tesella berip, leşgeri yslamyň ýüreklerini göterip durdular. Bilahyra günortan halas bolup, peýşiniň wagtyragy bolan pillesinde bol muahidi mesihi Rabelediň özi Gelip galdy. Hemmesi muny görüp hoş boldular. Amma munuň ýüzüniň reň-roýuny gördüler ki, bul kül reňi uçan, reňi sap-sary bolup, gorkan adamyň reňine meňzeş bolup galan. Soň mundan soradylar, Sen näme üçin gijä galdyň, näme weziýetler bar ekeni, näme edip geldiň? diýip, Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu anhu sorady. Soň bul Rabelediň özi aýtdy ki, Kasam Mesih aleýhissalama diýdi. Isa aleýhissalama kasam diýdi. Ol närseyi ki men sizlere aýdypdym, kamilen şonuň özi dürüst eken diýdi. Ýagny bu ýerde jeşin guralypdyr. Düýnegin owwal gün ekeni, mana bu gün ikilenji güni ki köp ýerlerden merdim gelen We bu ýerde jeşinler guralyp, ýeddi günlük bazar guralyp, namaýşy bazar, köp merdimler her ýerden her närseler äkelip, we jeşin bu ýerde munakyt bolan eken diýdi. Amma bir ketdeken muşkilat bu ýerde bizlere şul bolan eken ki, şul Tarablysyň walysy, bul öz gyzyny Rumyň padyşasyna, şahzadaga, Toý etmeli, nika etmeli bolupdyr. We soň şol rumylaryň, şo girdinawahileriň hemmesiniň adaty, ananaty, tarykasy şuldy ki, gelip şol rahypdan bir dua alýardylar we bir maly ýa kançaha maly hem şu ýerde rahybyň ýanynda soýup taksym edip berip, ondan soň şoňa nika gyýdyryp, bularynyň özi öz toýlaryny başlaýardylar. Tarablusyň walysy öz gyzyny Bahamraýe şol giýewi bilen nika gyýdyrmaklyk üçin we gurbanlyk etmeklik üçin, duasyny almaklyk üçin şol galadaky abydu rahybyň ýanyna iberipdir we munuň ýanynda 5000 nefer Musallah, zirepoş, daýaw bodyguardlary we edermen kahraman pahlewanlary betowry nigahban, paýradar, bul toý etýonlaryň ýanynda iberen we müňlerçe nefer toýa iştirak eden neferlerem bar. Bilahyra bularyň gorkusy bar eken ki, musulmanlar iki Dymyşkda bularynyň özi köp şäherleri feth edip şo ýerde mujahitler tejemmu edip otyr, imkany bar iki Tarablusa hüjüm etse, imkany bar iki Kalaý Abul Kudusa hüjüm etse, Imkany bar ki bizleriň ýene bir mantykamyza hüjüm etse, şol jihetden bular her ýere çyksalar amadalyklaryny alyp çykýar ekenler 5000, 10000 nefer, musallah neferler hemişe bularyň ketdeleriniň ýanynda bolýar ekeni. Ana men gördüm diýdi, rahibiň galasynyň agzynda bir ketdeken jeşn munakyt bolup, şo ýerde rahibiň özi hemmesine nesihat edip otyr eken we daş-töwereginde paýradarlyk üçin 5000 nefer hemmesi zirapoş musallah taýyn edilinen. Ana şul neferler köp bir jiddi neferler ekeni. Meniň göwnüme geldi ki bul 500 neferi bularyň mukabylasyna alyp barsam, Eger bularam şikest ýasa, soň ortada men rabelet we men bularyň hemme zeruratlaryny gerdenime alyp gaýdan, meniň özüm gaty melamat bolaryn, ýüz gara bolaryn diýip şu barada meniň özüm köp gorkup, o tarap bu taraplaryndan aýlanyp, bir hile we tedbir çotlap bilahyra aklym ýetişmän gaýtdym, mana weziýetleri sizlere habar berdim, ana şu rakam weziýetler diýdi. Eger şol jeşniň öz adamlary bolsa, Kaleý Abul Kudusyň öz adamlary bolsa-ha, onda sizler mukabele edip bilersiňiz diýdi. Amma neper çotdan köp gelen we rumy leşgerler nihaýat zyýat, jeşniň üstüne bir ketdeken walynyň we Rumyň padyşasynyň oglunyň toýy hem bar ekeni. Ana şu rakam weziýetler Indi özleriňiz bilýärsiňiz diýdi. Yzyňyza gaýtsaňyzam, ýa mukabele etseňizem, amma men pikir edem ýok ki, bularyň içine baryp eger sizler mukabele edasaňyz, sizler fath hasyl edersiňiz diýip men-ä çotlam ýok diýdi. Soň şo diýenden soň Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu ta'ala sorady ki, şolaryň hemme tedady kança nefer bar diýip. Tamamy jeşne gelen adamlar, toýa gelen adamlar we şolaryň paýradarlary, musalla esgerler, rumy, rumy leşgerler hemmesi kança nefer bar? Aýtdy ki, fakat erkekleri 20 müň nefer bar diýdi. 20 müň nefer men endaze etýärin ki, şular 20 müň nefer bar, 5 müň nefer musallah diýdi. Hem bolsa şäherem ýakyn bulara diýdi şäheri Tarablusyň özi. Eger bular şikest ýan suratynda habar etse şäherden hem lekha neferler ta wali Tarablus tarapdan kömege gelse hem imkany bar. Ana şu rakam kynçylyklar alymyzda bar diýdi. Soň bilahyra leşgeri islam sahabeyi kiramlar öz içlerinde meşwere etdiler. Hazreti Abdullah bin Jafar radıyallahu ta'ala anhu nazarlaryny sordy nämiş ederis diýdi. Leşger-i Islamyň özi bul weziýetleri görüp meşwere berdiler ki Allah Taala Kuran Şerifde aýdan ki öz elleriňiz bilen özleriňizi halakata taşlamaň we la tulku bi aydikum ila tahluka. Öz elleriňiz bilen özleriňizi öz hoşuňyz bilen öz ihtiýaryňyz bilen halakata taşlamaň. Bizler 500 nefer Ki bul 20 müň nefer bizleriň bizler olaryň kyrkdan biriçe hem bolup bilmeýäs. 20 müň nefer ki şolaryň hemme saýahata gelenleri bar, sawda üçin gelenleri bar, çekere gelenleri bar, çünki hemmesiniň ýanynda salasy bar. Hemmesiniň ýanynda şemşiru, naýzawu, tiru kamanlary bar. Hemmesem olaryň musallah nefer şekilli, ki bizler goýaýyn ki 20 müň nefer bilen 500 nefer mukabele etjek. Munuň özi maslahatdan azjyk uzakrak şol jihetden bizler pes yzymyza gaýdaly we baryp Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah razyýallahu anhuga wakyany beýan edeli. Ýene hem bizlere kömekçi nefer berse wapas gaýdarys diýdi. Bolmasa, bizler öz ellerimiz bilen özlerimizi halakata taşlamasak ýahşy bolar diýip raý berdiler. Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu ta'ala anhu leşgeri islamyň hemmesiniň nazariýalaryny we raýlaryny alandan soň bular özleri jaýlaryndan turup aýtdy ki, Yza gaýdyba-ha gaýdarys diýdi. Lekin men Allah subhanahu we taala we onuň pygamberine naferman bolarys diýip gorkuýaryn diýdi. Allah Taala Kuran Şerifde aýdan wagtyky duşmanyň mukabylasyna gitseňiz, mukabylasyna barsaňyz, pes arka döndürip yza gaýtmaň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdan Ýeddi halak etýon zat bar, ynsanlary, musulmanlary, şonuň birisi şul ki, meýdany karyzara barandan soň arka döndürip, onuň özi gaçsa, öz gorkaklygyny, buzdilligini izhar etse we yslamy merdime. muny bir ajiz görkezse, yza döndürip gaçsa şunuň özi hem bir ketdeken günaýy kebireleriň jümlesinden. Men gorkýaryn ki Allah Tagalaga naferman bolup, gaçaklaryň jümlesinden sanalaryn diýip gorkýaryn. Men-ä-hä yza gaýdyp bilmeýärin diýdi. Her kim eger meniň-de galjak diýse, Bizleriň iki hadafymyz bar, ýa fathu nusrat, ýa jamy şahadat diýdi. Çünki şahadat jamyny içmeklik üçin leklerçe neferiň mukabalasynda hem tenu-tenha uruşmaklyk munuň özi kaýsy bir janyňy halakede taşlamaklyk däl diýdi. Allah Taala fathu nusrat berse, Kem min fi'atin kaliletin galabat fi'aten kesireten biiznillah. Kuran şerifde aýdan Köp bela azajyk-azajyk jemaatlaryň özi kafyrlaryň ketde-ketde jemaatlaryň üstüne galyp geldi diýip Allah Tagalanyň özi aýdan diýdi. Hä, Allah Tagala bizlere eger fathu nusrat berse, munuň özi Allah Tagalanyň kudratyndan uzak däl diýdi. We eger bizler şikest diýsegem, bizler jamy şahadaty noş etýäs. Şol jähetden men-ä yza gaýtjak däl diýdi. Sizleri hem mejbur etjek däl. Her kim iki gitjek diýse ijaza barsyn, Dymyşk barsyn, Abu Ubaýda bin Jarrah bilen meşwere etsin emirimiz bilen we her kim iki meniň bile galjak diýse ol galsyn diýdi. Wagtyky Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu taala anhu nowjawan emir we Hazreti Jafary Taýýar razyýallahu taala ogly pygamberlerimiziň inisi bul şu gürrüňi aýdandan soň Şu 500 nefer sahaba we leşgeri islamyň ýüreginde iman joşurdy we hemmeler jaýlaryndan böküp turdular Subhanallah diýip awaz. We aýtdy ki, Ýa ibn ammi Resulillah, eý Resulullanyň agasynyň ogly, Siziň özüňiz şul nowjawanlygyňyz bilen, şul nownahallygyňyz, şul täze gödekligiňiz bilen wagtyky janyňyzy Allah Tagalanyň ýolunda gurban eder ýanak bolsaňyz, jamy şahadata umyt etýän bolsaňyz, bizler hem jamy şahadaty arzuw edip şul ýola çykan diýdi. Onda bizleriň hem birimiz yza gaýtmaýarys. Ta ahyry katraýy hun, bedenimizde bir katraýy gan bar, endamymyzda bir ramaky jan bar, bizler mukabele ederis diýdi. Allahu Ekber diýiň hemmeleriňiz bawazy bilen. Bul mukabele aňsat mukabele däl, köp bir gyn mukabeleti, köp bir muşkil mukabeleti. Bilahyra Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu taala anhu hemme leşgeri islamiki 500 neferdi, hemmesiniň muttafik bolanyny we hemmesiniň imanynyň joşanyny gördüler dänigim aýtdy onda musallah boluň diýdi. Musallah boluň, ha, zireleriňizi giýiň, çontalaryňyzy dakynyň we naýza şemşirleriňizi amada ediň, ulaklaryňyza miniňler, hereket edeli diýdi. We soň bul mesihi muahid bir raýbelede aýtdy ki, öňe düş, öňe düşdänigim bizlere ýol başlap ber diýdi. Bizleri alyp bar şol meýdany Karyzara diýdi. Muny eşidenden soň ýaňky raýbelediň özi barha beter reňi saraldy. Barha beter gorkdy. Bul aýtdy ki, Eger sizleriň hemmeleriňiz şehit bolup, bir ýaryňyz gutulyp barasaňyz, Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anhu, emiri sypahsalary leşgeri yslam, weziri difaýy yslamyň ýanyna, menden lekin şikaýat etmersiňiz, bizleri eltip, bir Rumyň bir ketdeken leşgerleriniň eline berdi diýip, menden şikaýat etmersiňiz, diýip, bularyň gerdenine goýdy. Men-ä-hä weziýeti aýdyp otyryn, weziýet gaty wahym. Alymyzda köp ketdeken jemaati duşmanlar bar we bizleriň bul atedat nefer bile baryşlygymyz gaty bizleriň bizlerge köp bir muşkul ijat etýär. Bil-ahyr Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu taala aýtdy ki, senden Bizler hiç nahoş däl, senden naraz däl. Bizleri şunça ýere ki alyp geldiň, bizlere rahnamalyk etdiň. Eger bizleriň tek-tekimiz şehit bolup jamy şahadaty noş etsek hem birimiz senden şikaýat etmeris diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Abu Zer Gaffary razyýallahu anhu aýtýar ki Abdullah bin Jafaryň bul rabelede bul hoş geplände şunça hoşum geldi diýä. Bul nowjawanyň bul howsalasyna, bul ahlakyna we bul hilmu burdubarlygyny görüp, men leşgeri islama hoş habarlyk berdim, inşaallahul aziz kamýap bolarsyňyz. Inşaallahul aziz Allah subhanahu we taala sizlere fethu nusrat nesip eder diýip, bularga hoş habarlyk berdim diýýär. Bil ahyra. Peşinden soň hereket etdik diýýär, ta namazyger şama çelin ýöridik, baryp bir derä ýetdik diýýär. Soň bul Rabelediň özi aýtdy ki, şul dereden aşdyňyz, mana şu ýerde şo ketdeken gala bar, şonuň aňyrsynda bazaram guralan, indi şolaryň ýeňsesine geldiňiz diýip aýtdy diýýär. Amma gije, alymyz gije gije hüjüm etmeklik bul maslahat däl, bu gün agşam şu ýerde purut ýatyň, erte ertir namazdan soň tesmimiňizi alyň diýip aýtdy diýýär. Hazreti Wasyl ibn Esga razyýallahu taala anhu aýtýar ki, bizler şu gün agşam şol derede Kalaý Abul Kudusyň ýeňsesinde bir azrak fasyla bardy ki, olaryň awazlary, sesleri gulaklarymyza gelýärdi, şo ýerde gije ötürdik diýýär. Amma gije 500 nefer leşger-i islam we sahabe-i kiramlaryň hiç haýsy hem men pikir edem ýok uklan bolsa diýe. Hemmesi namazy hupdandan soň haýmalaryna baryp, jaý namazlaryny ýazyp, namazy tahajjütler, nepiller okyp aglap dua edip oturdylar diýe. Hudaýa, özüň bizleriň hallarymyza rahm etginiň. Bizler bir duşmanyň bir ketdeken jematynyň mukabalasyna gelip galdyk. Seniň kömegiň bolmasa bizleriň bul tedadymyz hiç däl, hiç zat. Bizleriň bul aslahamyz hiç närse däl. Bilahyra gije şul halatda ötdi diýer. Çünki sahabaý kiramlar ruhbanun bil-leýl we fursanun bin-nahar-te. Gijeler jaýnamazy ýazyp aglap dua etýärtiler, namaz okaýartylar, Allatagalaga razu nyýazu manajat aýtýartylar we gündize at münüp jihad etýärtiler, diniň ýolunda jan berýärtiler gündize. Hazreti Amir ibni Umaýra bin Rabia razyýallahu taala anhu özi aýtýar ki, Ertir turduk diýýär. Ertir namazy jemaat bilen okydyk we hemmämiz jemlenşdik. Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu taala anhu imamet etdi, namaz okyp berdi, soň aýtdy ki, amada boluň. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň tarykasy şuldy ki, ertir namaz okyn ugra hüjüm etýärdi, bizlerem şödel diýdi diýe. Soň men aýtdym diýe Hazreti Amir ibn Umaýra, aýtdym diýer ki, eger meniň maslahatym meşwerämi kabul etseňiz, men bir raý bereýin, meşwere bereýin diýdim diýe. Hemmesi maňa mutawajjih boldular diýýär. Men aýtdym diýer ki, şu meýdanda şular jeşn etýärler, jeşn alýarlar, üç günlük ýa bir hepdelik. We bular bazar namaýşy guran. Hemme kim mal alyp gelen, mallaryny satmaklyk üçin, namaýşa goýmaklyk üçin bir azrak şulara wagt bereli, her kaýsylary karobarlaryna bir masrup bolsun. Her kaýsy çekerine, saýahatyna, dükanyna, işine masrup bolsun. Ana şo rakam masrup pillesinde hüjüm etsek bizler şaýat ki kamyýap bolsak, eger şu plan bularyň hemmesi ýaňy ukudan oýanyp, bularynyň özi iş-bişlerine masrup bolman, mutawajjih bolup oturan pillasynda eger bizler barasak, bularynyň özi imkany bar ki bizleriň mukabalamyza hemmesi amada baş bolsa diýip şo diýdim diýer. Soň meniň bul maslahatymy leşgeri islam we Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu anhu kabul etdi diýýär. Bilahyra bizler gün çykyp, hile gün ýokarrak bolynça muntazyr bolup durduk, ta ki bularyň özi bazarlaryna baryp, öz masrufiýetlerine, meşgulyýetlerine hemmesi dowam berinçan diýýär. Soň Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu taala anhu leşgeri islam bäş taksym etdiler diýýär. Ýüz-ýüz neferden bäş taksym. Ýüz nefer öz ýanyna aldylar we her ýüz nefere bir nefer serguruh we kumandany jeň taýyn etdi. We soň bularga aýtdy ki, Awwalla men özüm hüjüm ederin, belent awaz bilen tekbir aýdaryn we ondan soň sizler şol mantykadaky merdimleriň bäş tarapyndan baryň diýdi diýýär. Hemmäňiz bir tarapdan barmaň diýdi diýýär. Bäş tarapdan baryň we Bizleriň mulakat etjek ýerimiz iki ýer diýdi, diýe mutawajjy boluň. Bizleriň mulakat etjek ýerimiz iki ýer, ýa bolmasa şul rahibiň merkezi galasynyň derwezesiniň agzy ki şo ýerde merdim tajammu edip, şo ýerde mahfil gurap, mejlis gurap otyr, şo ýerde, ýa bolmasa siz bizleriň mulakat etjek ýerimiz Jennetil Firdawsda diýdi, diýe subhanallah diýiň awazy bilen. Ýa Allah Tagalanyň jennetinde, ýa şol rahibiň galasynyň derwezesiniň agzynda kafirleriň her kança merkezi ýerinde, ana şo ýerde duşarys. Her kaýsylaryňyz şol mahallanyň bäş tarapyndan hüjüm ediň diýip bizlerge emir berdi diýýär. Bilahyra Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu taala anhu ýüz-ýüz neperi başumuly bir kumandany jeň bilen her tarapa iberdi we özleri galanyň ýakynragyndan ýakyn ýerinden bardy. Ýakynrak baryp, boýunlaryny uzadyp, ýokarrak garyp garak gördüler. Görse, şol rahibiň derwezesiniň agzynda köp neperler jem bolan ekeni. we şo ýerde padyşanyň gyzy we hemçinan Rumyň padyşasynyň ogly şazada muny çökiniň üstünde oturdyp goýup we şo ýerde tamamy ketdeler, tamamy danyşmentler we şonuň şekilli kumandany jeňleri we bularyň rahyplar we Edermen neperler, sermaýadarlar hemmesi jem bolup, hemmesi şol rahybyň agzyna muntazyr bolup dur ekeni we rahybyň özi bularga nesihat etmäne başlap şo ýerde mejlis-u mahfiliň özi munakyt bolan eken diýýär. Bil-ahyra Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu anhu bul weziýeti gördüler. Görenden soň halatyň özi köp bir iztirary we hassas halat ekeni. Zirapoşwa gylyçyny ýalaňaçlap, Mana, basdy, mana geldi leşger diýip, oturan pillasynda amada bolar ýanak neperler şu ýerde amada bolup dur eken diýip, şunça gorkuşyp dur ekenler ki, imkany bar ki, şul dereden ýa şul jeňňelden, şu taraplardan musulmanlaryň leşgerleri gelse diýip, bularyň owaldan hem amada başlygy bar eken diýip. Bilahyra, Hezreti Abdullah bin Jafar razyýallahu anh durup bilmediler, bu awazy belent, bularynyň özi, Naraý tekbir gygyrdylar we aýtdylary ki, Eý ashaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Allah Tagaladan kömek diläp, fathu nusrat diläp hujum ediňler, ýa fathu nusratu ganymata ýetişeris, ýa şahat jamy şahadaty noş edip jennete ýetişeris diýdiler dänigem, bularyň özi gylyjyny ýalaňaçlap, mes düýe şekilli bolup, kafyrlaryň üstüne hujum etdi diýýär. Hazreti Abu Sabra Ibrahim bin Abdulaziz radıyallahu ta'ala anhu bularyň o sabykul iman sahabalaryň jümlesinden iki mertebe Habeşa hicret eden we awwalin iman getiren musulmanlaryň sahabalaryň jümlesinden We bularynyň özi Hezreti Jafar ibn Abi Talyp bilen Habeşä hijret eden, Gazweý Bedrde, Gazweý Uhudda, Gazweý Huneýnde Pygamberlerimiz bilen jihad eden we şonuň şekilde Hezreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anhuň wagtynda kançaha ýerlerde Jeziretul Arapda jihad eden. Bularyň özi aýtýarlar ki, Meniň özüm şol öňki uruşlary gören pillasynda, Öňki uruşlary gören pillasynda göwnüme gelýärdi ki, şulardan gaty uruş ömrümiň içinde görmerin diýip göwnüme gelýärdi diýýär. Ömrümiň içinde görmerin diýip diýýär. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýadan gitdi. Men Medine-i Munawwarada şo ýerde den Mekge-i Mukarrema geldim diýär. Mekge-i Mukarremede sükunet edip ýörtüm. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem meň düýşüme girdi diýe bir gije. Aýtdy diýer ki, Islamyň leşgerleri, meniň dinimiň jannisar we fidakarlary Rum we Farsda jihad edip gan döküp ýörler. Eý Abu Sabra, sen näme üçin Mekgede bu ýerde arkaýyn ýatyrsyň diýip maňa düýşümde pygamberlerimiz melamat etdi diýe. Şondan turup, ertesi wagt bilen famillarymdan ijaza alyp, zatlarymy teýýarlap Medine-i Munawwara geldim. Hezreti Omary Faruk razyýallahu anhuwa duşup we olardan ijaza alyp, meniň özüm Şam tarapa gaýdyp, Hezreti Abu Ubaýda bin Jarrahyň leşgerine goşuldym diýýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana soň meni hem, men hem şul 500 neferiň içinde bardym diýýär. Wagtyky bizler bul rumy leşgerleriň üstüne hujum etdik. Bul halaty, bul weziýeti görüp, meniň şol öňki ömrümiň içindäki gören ýüzüha uruşlarymyň hemmesi meniň ýadymdan çykdy diýýär. Fakat bizleriň özümiz bir ketdeken düýäniň, gök düýäniň endamynda bir ak gyl nä rakam bolýa, şo rakam gizlenip galdyk diýýär, şol kafyrlaryň içinde we şol rumy leşgerleriň içinde diýýär. Bir baýrak Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu anhuň elinde bardy. Wagtyky kafyrlar bul hüjüm we hemleden habar tapdy, bul 5000 nefer musallah bar. Başga syýahata gelenler, namaýyşa gelenler, jeşne gelenler bar. Hemmesi salalaryny aldy dänigem, dükanlaryny goýdular, syýahatyny goýdular, karobarlaryny goýdular-da, hemmesi bizleriň daşymyzy çolap aldy. Bizler Fakat bir ketdeken düýäniň endamynda bir akja hal bar bolsa ana şo rakam bolup bizleriň özümiz gabalyp galdyk diýýär. Musulmanlaryň her kaýsy her ýerde muhasyrada galdy fakat bazy pillatynda Allahu ekber Allahu ekber eşidýordyk diýýär, bir-birimizi görüp bilemiz ýokduk diýýär. Hiç bir-birimizi tapman, tanyman, nirdeligini bilmän ana şu rakam halatda bizleriň özümiz giriftar bolup galdyk diýýär. Bilahyra, men özümi her kança tizlik bilen Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu anhuň ýanyna ýetişdirdim diýýär. Gün çykandan soň ta peşiniň wagtynaça uruşdyk diýýär. Gördüm ki, aty ýöremäne ýaraman galan eken diýýär. We gylyjy hem kafyrlaryň kellelerine, olaryň demir kärlerine degip, gylyçlary hem ýenjilip, bularyň özem gylyjam iş bermän galan eken diýýär. Şu rakam halatda Hazreti Abdullah bin Jafar razyýallahu taala anhu at hem ýörin ýok we gylyjy hem künt bolup galan we ýanyndaky neperleriň hem birazraklary şehit bolan we endamyny gördüm düýäniň jigeri ýanak bolup galan eken düýäniň jigeri nä rakam bolýa ana şo rakam bir ýerinde bir nuktaý ak ýok hemme ýeri başyndan ta aýagyna çenli gyzyl gana boýalan eken diýe. Soň ýanyna bardym, näme ders diýdim. Aýtdy diýer ki, Allah Taalaga dua ediň başga, başga bizleriň dadu ferýadynda ýetjek adam ýok, weziýetler gaty wahym boldy, maksat mukabyla dowam beriň, ala tarap kän gitmäň, her kim iki üstüňize hujum etse, difa edip duruberiň, Allah Taalanyň fathu nusraty gelaýadyr diýip şunçalyk gep aýtdy diýýär. Ana ondan başga Musulmanlaryň nirdeligi halatlary nämeliginden habarymyz ýokdyr diýýär. Ine şu rakam weziýetler bolup galdy diýýär. Inşaallahu lez aýanda mejlisde munuň ahyry näme boldy we soň nä rakam bularga fathu nusrat hasyl boldy, nusraty gaýby nä rakam geldi, inşaallahu lez huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala sahabaýy kiramlaryň bul jan nisarlyklaryndan, bul beren gurbanlyklaryndan hemmelerimize sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer.